Beýik Allanyň ady bilen. Bismillah Rahman Rahim. Essalawmaleýkim. Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletiniň hormatly adamlary, aýdym-sazyň muşdaklary. Biz şu ýazgyny türkmen estrada saz sungatynyň meşhur aýdymçysy, kompozitor sazanda Bally Hajyýewiň ýagty ýadygärligine bagyşlaýarys. Şu ýazgyny ýazga geçirmekde hemaýat eden ýigitlerimiz Bally hajyň jan ýaljak ýegeni, meşhur halypa estrada aýdymçymyz Merdan Aşyrowyň hemaýatkärlik etmegi bilen ýazga geçirýäris. Şeýle-de şu ýazgyda Parahat Nuryýewe, Ýakup Çaryýewe, Aşyr Garajaýewe hem-de Alýoş dostumyza minnetdarlyk bildirýäris. Şu ýatlama albomyň saz söhbet dabarasyny Peşanaly iliniň tamada ýigidi Aman Orazsähedow alyp barýar. Kakamyrat sen ataň kim bolan bilýäňmi ataňy? Aýdymçy bolan Türkmenistanyň iň beýik Halypa halypasy bagşysy bolan. Bagşy bolan. Hä bolýa. Kakamyrat sen ataň aýdymlaryny diňläp görýäňmi? Hawa kasetalarynda diňläp görýän. Toýda aýdan hä bolýa malades. Oglanlar ynha ýegenler Merdanjan tüweleme gowy işe başlapsyňyz gaty gowy ynha hä diýmänem Bally kakamyzyň ynha ýyly ýetip gelýär hem şoňa bir ýatladygymyz bor Hä Bally kakam neresse dogrudanam aramyzdan ir gitdi ýöne şeýle bir özüni tanadyp gitdi ynha Haýsy ýerik barsak, şeýle uly hormat bilen ýatlap geçýärler. Meňä esasy ýadymda galan zatlar, pahyr şol Aşgabatda okaýan döwürlerimizde barýardy pahyr. Hemem bizi baran wagtlary şol telestudiýa ýanyna äkidip, bile telewizora düşürmäne äkidip, Şeýdip kän ýanynda bolupdym. Onuň edýän gürrüňleri şol telestudiýa baramyzda kän aý başga-da aýdymçy sazandalar bilen bile görşen pursatlary zatlar biziň ýadymyzda galan zatlar. Şolar bilenem bir gürrüňdeş geçirende-de gürrüňdeş bolanda-da şeýle bir sadalyk bilen bir adamkärçilikli şolar bilen gepleşip bir ula uly ýaly kiçä kiçi ýaly hormat goýup Bilýärdi-de, şo men ýanynda durup görýärdim, şoňa syn edýärdim. Beýleki bagşy sazandalar bilen nähili özleri özüni bir alyp baryp, şolar bilen bir gatnaşykda bolýandygyny. Ine şo Öwezgeldi Tekäýew bilen, onuň Balkanly bagşylar bilenem telestudiýada kän bile görüşdik. Soň ýöne men kösenýärdim, soň okuwa bar, ertesi gün, biri gün şol telewizora çykamyz, soň okuwa barýan welin mugallymlar zatlar, asyl sen şoň inisi ekeniň diýip, hany biziň toýumyzy sowup berdi, peläk edýärdiler. Pahyryň özem soňra gülüşip neme degişýärdik. Şolar ýaly umuman bir ýatda galan zatlar. Oňat-oňat aýdymlar aýtdy, biziň türkmen halkymyz üçin uly ýol goýup gitdi agamyz. Hawa, häzirem ynha näme Suhanberdi jan bir yzyny ýöredýär, belki Alla oňa-da uly üstünlikler arzuw edýän. Size-de bolanlar sag boluň şeýdip Bally Hajyýewi ýatlap şular ýaly zatlar edýäniňize ömrüň uzak bolsun janyňyz sag bolsun. Hawa. Ýeneki şular ýaly şular biziň türkmeniň bu beýik sungatyna sarpa goýup bilýän adamlarymyzyň şular ýaly arhiw hökmünde Ýatda galyjy, türkmen halkymyz üçin ýatda galar ýaly, şular ýaly uly zatlar edýäniňiz üçin sag boluň ýene bir gezek.